yani waspedende deňeşdirilýär bir zadan. Gyýda diýdim men täk o garalamaly. Senden gözüm aýyr bilemek, sen müňden meýir diýdim de. Tamam. Ya gowurlýa-da müňden meýir gepleşigi adamlar içinde gaty gowurlýa gözüm aýyr bilemekler da. Öýle gardan tыңlaýsan bilýän. Öýe barmaly halifa durawy. Şimdi altın topu kime vermeli? Yaman oynaptı. Dembele'nin dememiş kanal. Baba. Sigara tapaymasan vire de bu arada. Verin altın topu. Yamal'a verin. Yamal alanı altın topu Messi Ronaldo yokluğunu yerine Yamaya. Dembele versen komentarda belli. Работает şu altın topu yefkim. Yani Kur'an bayramları mutlaqdır. Kutlu olsun, kabul olsun değil mi? Kutlu olsun, kabul olsun. İndikiyle Huda yeterli. Amin. O şey de. Assalamualaikum bahruan dostlar. Ustadlar jemlendi diýsegem bolýar şuýda Türkmen odamyň äger ustadlarynyň biri ýagşysan, Bakamedia Show topormyda o teklipler bilen gelipdir. Edip bolga uly işleň başyny tutýar, işleň dogruny bolsun oglanlar. Sağ. Bahruan dostlar, biz ýene Bakamedia Show'da bugün ýene bir bu habarda bermäle howlugyýar. Bugün Mekan Sarif aramyzda ýene ýagşy o teklipler bilen gelipdir. Ile klibinden bölüş görülüň mehman dostlar. Indi bolsa mehman. Assalamu alaikum. Armanda. Aydımın sözlerini bir kawat için yap diýilen söz barda. Wagt herkim özüň ýaly däller dip. Onuň ine iki sany şular özü ýaly bolup bilsen da diýdir ýa. Bu gylykly, gowsun otly olanlar, mekanlar urna bolsun. Adam ýerine bolsun. Özat görýän näde Bakamedia Show ine operator olanlarym, ine o adamam hemmetim. Şu bari algasa sen gorumda da edip adam ýerine bolsun. Belki de sen näde? Men aýtdym ha, her studiýada öz adamma diýdim. Kädelik çykdy men habarlarym. Barınca gelýär. Hormatly aýdym taýýaçylar, olloglarymyza garaşýar. Edip bolsa. Ýa-da käde proýektinden hem habarym. Şowlu bolsun. Gatgo aýdym. Bahruan dostlar, ayın 11 diýdikdämi? Nesip bolsa ayın 11-ne Dost adly aýdymyzyň klibi Mekan Sarifyň YouTube kanalyna bolýar. MP3 görmüşi bolsa ähli aýdymsaz platformalarynda bolýar. Ine bekdäde bärde, ýagşy bärde Mekan Sarif. Egerde suraty bilen TikTok'da nirde başlamalygynyň habaryny berseler. Mekan dostlar, klibi şahsosyan düşürdi. Aydın o klip bizim göwnümizde ýarady, sizin hem göwnüňizde ýarar dip umid edýän. Olloglaryňyza garaşýar. Bakamedia Show herekete dowar. Evet, работаем. Toylaryň ýam köp toylarda alyp barjy bolup beren, ýam halifalyk derejetine bardym diýýärdi. Şey diýämi? Owa, Geçirdi. halifalykdan hem geçirdi. 2011-nji ýylda bütün dünya dinanlaryň arasynda iň owadan dinanyň bayragyny iki gezek eýesi bolýar bir ýyl içinde. Neme mi? Bir adam gatnaşdy maňa. Ha? Bir adam gatnaşdy. Bir adam gatnaşdy. Teret, men şuň iň haýran aladym näme? Gadal çekiş ütköşükler. Side bir zat söylemelim bay. Gülkün yetik şol, ýakşy gülkün yetik. Akşamı hayırlı bolsun, oğudan akşamda erkeğidi hoş gördüm. Stili Teret, öz stili var. Kara bir de vatım olsa, şundan tüyün yarım olsa, erkek ya dostum olsa, ana doktor şu cennettir diye. Yakşı koşuruf, Murat Mollayev, şoğul sabak salyat. Kadalımın başini, nemeler bilene başlar kam. Seni şeyle göderdi. Şeyle ediyse. Canından can veriyen canım eceler. Bakatına tan yetmez, gowker kızıl siz canından can veriyen canım eceler. Adamı yaradan hakkım hovene dowamatı ol 7 ene. 7 enen bir cana can yine canından can veriyen canım eceler. Başım pipan ellen gül ömrüm del mi? Oğlum diyen sözlen gül ömrüm del mi?
ak süt, kaymak ballan gül ömrüm değil mi canından can veren? Canım geceler. Sen dünyamın yadı Kabe, daşındadır oğul gıyızlar, gül gönlümün çağı Kabe. Seni kuyta geldi yadı,